Men pikrimçe fil bu üstülü yetip täzeden hem sunatdan azıcık gidip yine de şu zady näme sebäp bolup güç mutal üçin täzeden Aman Kadirov bolup täzeden dinleyici kanalmagyda. Indi bir öňden başlady. Gow soraw, yaman yerlikli soraw. Man köp adam diýe Allah Taala maňa ikinji gedek beren, ikinji gedek ýaşaýjak gelen. Köp adam ol yüzme de diýe, köp daşyndanam diýe. Sebäbi her döwrüň bir öz ýaşaýşy bar da. Sen ol döwür. O döwür hakykatdan ham never oglanlar, never. Düýşe girden Kerim ağa, yatan zaýyň bolsun ýagty. Düýş orasan bolarmys ukyňyň bir süýji wagt. Oyununu uklap bilmedim. Te daňa sen çekdim. Şöwür huşda ýaly soraw berdim. Döwürne çykdy. Ondan bu jogap ýa-diýä. Bir belaha indi baştan terçokow ýany gargy ýaly. Never ýigitler ýudup barýan merige ýaly. Enelerin gözi ýaşlady, gözde gatap, digir jogonokdoý paýrap düşýär, şeýle döwür. Pehalwan spot, pehalwan ýigit 6 put agramy wady. Atan gizliň gonordy, gaýdy gelenler hyrydardy. Bu bolsa 40 kil bollaň, dordan barýan gawar. Zan o sen sorma. Yak hem toyun görkü. Çyýbyk beýle zamça döşli. Bugün görsem ol gelini halta köýnek 70 ýaşly. Gelin beýle tiýip garrapsyr. Ya görýäň tutum jebri. Zan o sen sorma. Dostlaryň bilen iýip içip ötdiň mudam ada ýazdy, çağalaňam göwüni sazdy, aýalyňam ýüzi açyk gadanyň masan bardan gaýnap durdy. Bagır. Hey dost, han ýüzüň bir bärik öwür. Soradım ben döwre wakyp doğrudan hem şeýlemeň sen. Kerim ağa aýdyşy dälimeň sen, terwemeň sen, erkek butly gaýratyny, aýal tat, hayatyny näme beýdi gadanýan sen günäleňiň günäsini. Döwür diýdi. Bu neçe gep elinde öz erkin bolar, şonu el syptyrdygyň. Kim dedi 40'ın. Başka ýol ýok, saýla berin ýa imanyň öwür. Ya düzel Kerim ağa başyny ýaýkap, aý sen ýaly döwür näsli. Şo döwürler kynda o geçti bolsun Allah. Ondan 2007-nji ýylda arkadaşymyz kabul edýär wallahy. Ýurdumady. Şonda da saýlawçylary ýaşyljan köp saatlar bu zatlar teklip berdi. Ol ýadyňyzda, ol hakyky görürüm. Ondan şu bahma arkadaşymyz geldi, sunwatdy. Bagçylara da täzeden bir näme diýip düşündireýin bir kalkındırdı. Oyunu uğrayar, vurç yatira, vurç onu yaprak veriyor 40 gün yatıyor. Sonundan sarıga vaslıya 40 günden sonra oyun gidiyor. Son yali bir de oyunlar elmeden çekti de ondan sonra ikinci gedek aydımlar sağlar yerine suğradı. Sonundan bir yan ödün onun Türkmen ovadı, yadırlar, kandidatlar. Bunları yanından başkaça olup halkın içinde ikinci gedek girmeyene fırsatları oldu. Kahraman arkadaşımızın katırını, gımmatını kimi işe bilsinler sebäbi ol söz bilen, dil bilen, bar on tarif eder ýalda tällä ol bir ikinji gedeki ýaşaýşy da şeýle. Ol ene oğul enesine kim birine täzeden gowuşdy. Ondan kahraman arkadaşım, mehriban arkadaşım näme diýsem azza sebäbi ine subagatlar da ine. Ine her stüdýoda oturýarsyň, öňde kameralar, nireler töwele. Bu kim ýetirdi? Ana. Sagdyn ýurt indi, Allah şükür. Bu bagatlar bar ol. Dilenip ýawr alınýan zatda many bir ýüregi bilen halkym diýen adamlara bagyş edildi. Şo kynçylykları ýetiren adam sowaplary aýol ýadylardyr wallahy. Sowaplaryna taňar ýargap. Ana kynçylyk indi näýli bal ýal döwür. Ana şo kynçylyklarym geçende. Şoňa da mehriban, gahryman, hazar kadam sebäp boldy. Bagta ýetirdi. Hidinamna peder ýolunda dowam etdirýär. Arkadaşlar Kahraman Serdar. Kahraman Serdar. Hazır Serdar Memruzok oldu. Меня зовут Якши. Очень приятно. Парень. Да, я здесь 6 лет работал. Только сегодня меня, наверное, увольняют. Я 2 недели на работе не был. Я сам ведущий, выступаю в корпоратив, на свадьбах. И вот в Мари 3 дня, Балкан 2 дня, Чарджу, Ташауз. Везде я был, только на работу не был. Только ты меня в ТикТок не ставь, пожалуйста. Я ТикТок не ставлю, в Инстаграм можно, да? Поставь. В Инстаграм можно. Ты скажи мне, пожалуйста, ты человек Инстаграма или ТикТока? Ни того, ни другого. Ютуба? И не Ютуба. Ну, я так чисто... Сколько за день
время займешь в телефон для интернета, чтобы просто посмотреть видео так Ну, минут 5 за день? за день. Как ты этому, как в чем секрет? Как ты? Я этому не могу. Может, моя работа это там в комментарии читаю, удаляю. Нет, Или сам себя времени нет на это. похваляю в комментариях. Приходишь, уставший после работы, покушаешь, спать, утром опять работа. Кем ты работаешь? Архитектор, дизайнер. О, сколько лет ты работаешь архитектор, дизайнер? Да, лет 15. 15 лет. Я вас видел сейчас перед Аккая. И что привез вас сюда? Мебель. Мебель. Здесь мебель сейчас дешево, знаешь? Знаю, иранская мебель привезла. Да. Да. Как тебя Аккая? 3 вещи скажи мне, чтобы Аккая надо приходить. 3 вещи, чтобы 100% Аккая ты должен приехать. Скажи. 3 вещи. Да. Ну, наверное, чтобы было выбрать, что здесь. 25 тысяч здесь товаров. Второй. Кредит. Кредит я не знаю, но самое главное, чтобы людям нравилось. Кредит людям нравилось. Нравилось и все. Востребованные товары, чтобы были. Есть, да? Есть. А третий? Ну, а третья цена? Цена. Yine adamlar oraya mı? Haritken diye adamın isteyen rahat temizat var diye bakalım anlatılıyor. Dostumuzla tanışalım. Как ваше имя? Меня Павел зовут. Павел, мой халипа, который кумир, Павел Воля. Знаете его? Знаю, конечно. Да. Вы знаете, на кого похоже? Кого? Нет. Adamlar, şu adamın boyunu, duruşunu, bana birini min ettim. Ama erteden birini min dedim, olsanız sefirde Pulun tölemde? Sen mot berlen atma. Yankı akte. Yankı men kıyıcı mi? Bacı senta. Okuwan başlap gelýän ýetibeden şer 1-nji sentýabr bolýar, bolýança kiçilik döwrüm ýadyma düşýärdi. 1-nji klasa gitýänine şewat surat muallimady. Olam zadanya berdi 40 adylçak gelin diýip. Menem kiçik kämem düzüw dälligimde, menem 40 adylçak bilmän suw çakdym bilýärmi, o şey zigzag edip içini gök bilen renklenýärdi, suw çakyp goýdum berdim bolýan. Han 40 adil neydi dedi o menem molim 40 adil soň aşağına bolýar diýdim bolýan. Aş özümden öpdi gördüm näme bir urdugy ýediletip içi ýanyna ütýän men diýen batlanma özümden öpdi urdan men bilýän. Şeýle 1-nji sentýabr bolýar, oşa urlanym ýadyma düşýärdi. A 1-nji klaslar 40 adil çekip bilýärmi dogry, 40 adil çekip bilýärmi, okuwda gitjekkä. Şu videonu bir gün men ýaly gowy süýjice bebejigi bolsun diýen adamyna urat bay bay. Oglanjyk, 1 sentýabr barada näme diýersin? Okuwçy doganlarymyza üstünlük arzu edýän 1 sentýabr. 1 sentýabr gutly bolsun. Kızjagaz, senem mektebe gitjekmi? Men häzirje kiçijik ýöne agam bilen uyama üstünlük arzu edýän. Menem okuwa gitjek del, entek pamperslimen. Şu videonu bir gün men ýaly gowy süýjice bebejigi bolsun diýen adamyna urat. Bay bay.